Salam mehmandy onlar, edi dilleşler, gadyrdan tamaşaçylar. Dünya türkmenläriniň Türkmenim adly YouTube kanalynyň nowatdaky videosuna tamaşa edýäňiz. Häzir bir öğrenme humaka bolup geçdi. 20-nji noýabrda dünýä belli garaşsy türkmen jurnalisti, biziň edermen, gahryman habarçymyz, jurnalistimiz, kärdeşimiz, yürekdeşimiz, sırdaşımız Soltan Açylova, Soltan Naýda Jenewada özünün bayragyny almagy gitmeli ýöne Türkmenistanyňky Stalinden miras galan NKVD, KGB mahluk, akmak rejim ýene şol Stalinden miras galan metodlar bilen Soltan Naýdany saklap iýermediler. Şol Jenewa gitmeli günü ýer seherden öýünü basyp ak halatly hekimler ýokanç keseller hastahanasyny zor bilen äkidip şo taýda bir hepde boly saklap soň goýberýärler. Soltan Açylova bilen manaşykly halkara gulamalar etmeli işlerini edýär. Bizem hakykatdanam taşary ýurtlarda erkin hemme zat biziň üçin elletderli internet, köpçüliklüğün habar beriş serişleri ýa-da şoň üçin näme etmeli? Türkmenistanyňky hakykatlar bilen baglanşykly habarlara tomoş etmekden, şonu paýlaşmakdan, şoňa duýgudaşlyk bildirmekden çekinmeliler mehmandy onlar. Türkmenistanyň kronikasy, kronika tm.com adly Türkmenistanyň kronikasy neşri bar. Ýa-da ýagdaýda Türkmenistan bilen baglanşykly maglumatlar çap edilýär. Türkmenistanyň içinden ýa Türkmenistan bilen baglanşykly halkara guramalyň alyp barýan işleri, şolaň çap edýän habarnamalary, alyp barýan işler, maksatnamalar, kabul edilýän kararlar, şol zatlar bilen baglanşykly dogry, jekmejik bir tarap görünüşde habarlar berilýär. Soltan Naýda da Türkmenistanyň kronikasy neşri bilen işleşen soň Soltan Naýda bilen baglanşykly habarlar, maglumatlar şol neşirde çykdy. Şo taýdan ýydarlan Soltan Açylova duýgudaşlyk bildiren gollan Soltan Naýdan ýeki özü Türkmenistanyň içinde haram rejime garşy, haram tokuma garşy, şolaň yallaklaryna, ýalýaglaryna, Stalinden galan henidem şol kelle, henidem şol metodlar bilen, şol aňsyzlyk, şol düşünjesizlik, şol samsyklyk, şol zalymlyk, şol NKVD, Stalin rejimi bilen Türkmenistany talap, gana çaýkap, Türkmen halkyny gyryp oturan şo rejime garşy Soltan Naýdan ýeki özü göreşýär. Soltan Naýdany gollan, Soltan Naýda duýgudaşlyk bildiren. Türkmenistanyň kronikasynyň üstü bilen Soltan Naýda duýgudaşlyk bildirip bilersiňiz. Şo taýdaky materiallary ýaýradyp, şolary paýlaşyp, Soltan Açylova duýgudaşlyk bildirip, göňlük berip bilersiňiz. Mehmandy onlar. Bu zatlar kyn zatlar däl. Şoň üçin Soltan Naýdany gollan. Bugünkü çykyşymy Soltan Açylova gollaw berin, duýgudaşlyk bildirin diýip şu maksat bilen düşürdüm. Soltan Açylova bilen bilelikde Azatlyk radiosyna ýene Türkmenistanyňky hakykatlaryň bütün dünýä jar edilmek üçin bilelikde işleşdik, bilelikde görüşdük. Ondan naşaryn Soltan Açylowaň maslahaty bilen şoň gollama bilen Türkmenistanyň kronikasy neşrine bilelikde işläp başladyk, bilelikde işleşýär. Kärdeşimiz, yürekdeşimiz, sırdaşymyz Soltan Açylova duýgudaşlyk bildirýär we şeýlede bütün halkara guramalardan adam hukuklaryny gorayan, jurnalistleri gorayan bütün halkara guramalardan haýyş edýär. Soltan Açylova
ýygyderli, üzünlüksiz ýagdaýda gollug bermäge dowam edin. Şu adeçenine beren golluglaryňyz üçinem Ullakan taňry ýalkasyn. Nedip bolsa ýylyň aýagyna şeýlede täze ýyldan başlap, täze çykyşlarymyz, täze gepleşiklerimiz bolar. Ýene-ki efir duşuklarymyza çen hoşsa bolun. Sağlykda, toýda erkin Türkmenistan Halk Respublikasyna bililikde toý saçakly gatnaşyp ýörmek hemmemize nesip etsin. Hoşsa bolun, Allah ýarňyz bolsun.